Hormatly prezidentimiň parasat ýol başlygyny beýtarap Türkmenistan giň halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny özüniň daşary syýasat strategiýasynyň ileri tutulýan uğurlar hökmüne kesgitlep, dünýäniň köp sanly döwletleri bilen syýasy, sowda, ykdysady we insanperwer medeni gatnaşyklary işleňişdirýär, hemde netijeli hyzmatdaşlygyň şägini ýetgiderli giňeldýär. Şu günler onlaýn görnüşinde geçirilýän duşuklary we halkara forumlaryny Türkmen wekiliýetiniň sanly ulgam arkaly wekilçilik etmegim munyň aýdyň suwutnamasydyr. Türkmenistan'ın Guruluşyk we Binagerlik Ministrliginde sanly ulgam arkaly 5-nji halkara awtomobil ýürüýüşini geçirmek bilen bagly guramaçylyk meselelerini aralyp maslahatlaşmak maksady bilen duşuk geçirildi. Duşukda garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň hökümet ara ýolçular geňeşiniň başlygy tarapyndan hödürlenen 5-nji halkara awtomobil ýürüýüşini geçirmekliň mailnamasynyň taslamasyna seredildi. Mailnama laýyklykda hökümet ara ýolçular geňeş tarapyndan şu ýylyň 22-nji maý 1-nji iýun aralygyna Buhara, Örgenç, Aşgabat, Tehran uğru boýunça 5-nji halkara awtomobil ýürüýüşini geçirmek bellendi. 5-nji halkara awtomobil ýürüýüşi Özbegistan, Türkmenistan, İran uğru boýunça geçirilýär. Halkara awtomobil ýürüýüşiniň maksady halkara derejeli awtomobil ýol ulgamlarynyň taslamasyna dözmek, gurmak, ulanmak we ýol hereketiniň howpsuzlygyny ýokarlandyrmak boýunça özara iş tejribesini alşmakdan döwletara serhediniň awtolow serhed geçelgelerini ýüklen we ýolagçylaryň geçiş tertibi bilen bagly meseleler barada pikir alşmak hemde garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň ýolçularyň arasynda dostlukly gatnaşygy berkitmekden şeýle hem halkara ulug guramalary we assosiasiýalar bilen hyzmatdaşlyk ösdürmekligi ýardam bermekden ibarat bolup durýar.